27. bab. Ertirki günüň barada öwünmü? Çünkü sen günüň näme getirjegini bilýän dälsin. Seni öz agdyň däl, başgalar öwsün. Öz diliň däl, keteki öwsün. Daş agyrdyr, çäge ýüktür. Ýöne akmagyň meçew bermegi ol ikisinden ne agyrdyr. Gazap zabundur, gahar silkimindir. Emma gawanjaňlygyň öňünde kim durup biler? Açyk käýinç ýaşyryn söýgüden gowudur. Dostuň salan yarasy wepalylypdandyr. Ýöne duşmanyň posalary köpdür. Dok adam baly ýigrenýändir. Aç kişi acı zatlar hem süýjüdür. Höwürtgesinden daş giden kuş nähili bolsa, öz öýünden daşlaşan adamda şeýledir. Hoşboy ýağ we atyr ýüregi şatlanýandyr. Ýakynyň ýakymy ýürekden beren maslahatyndadyr. Öz ýakynyny, ataň ýakynyny terk etme. Başyňa bela gelen güni doganyň öýüne gitme. Ulakdaky dogandan ýakyn goňşy ýagşydyr. Oglum, akylly bol. Meniň ýüregimi şatlandyr. Şonda gyjalat berseler, men jogap bererin. Paýhasly adam bela beteri görüp gizlenýändir. Nadan bolsa öňe geçip ziyan çekýändir. Näme tanşa kepil bolanyň geyimini al. Keteke kepil bolandan giyire al. Biri daň seher turup gaty ses bilen goňşusyndan saglyk amanlyk sorasa, oňa näle saýlar. İgenjeň ayal hem üzünüksiz damyan damjalar biri-birine meňzeşdir. Ol ayaly saklamak, ýeli durulmak, ýa-da sag eliň bilen ýagy gysymynda saklamak ýalylyr. Demir demiri, adam adam ýiteldiýändir. İncir ağacyna seredýän onuň miwesini yer. Hojoýunyna seredýän hormatly bolar. Suwuň ýüzünde ýüzüň görnüşi ýaly adam ýüreginde hem özü görünýär. Ölüler dünýäsiniň we helakçylyk ýeriniň doýmaýşy ýaly adamyň gözüde asla doýýan däldir. Kümüş göwüşde, altyn kürede synalýan bolsa, adam hem öwgüde synalýandyr. Akmagy sokuda galla garyp, sokudaşy bilen döwseňde, onuň akmaklygy aýrylmaz. Öz sürüleriň ýagdaýyny ýagşy bil, mallaryňa üns ber. Çünkü baýlyk ebedi däldir. Täşde elmydama nesillen nesile geçýän däldir. Otlar orulup, maysa görünenni, dağlaryň oty ýygynalanna, toklular seni geyindirer. Tekeler meýdanyň bahasyny öder. Geçileriň süýdi seniň iýjegiň, içeriň iýmiti, hyzmatkäriň güzeranyna hem ýeterlik bolar.